Onna, bunun gel yine de bir seriozunca bir sorulardan birini bir cevaplayacak bolayın. Olam ne hile metelim käbir magadinlar var. Esasen gıdıl satyan magadinlarda, käbir sewda edenlerine käbir wagtlar kynçylyklar çykýan. Hem üçin isen olan haritlary dünýä bagdaryna görä ütgä ötýär. Belki günlük ütgä, belki sekundluk ütgä, belki günüň dowamyny 3-4 sapar ütgä. Yani o belli däl. Bu ýagdaýa görä ütgä ötýär bulan bahalary. Onun şulon bahalar ütkenni bularda indi näme post sistemalarym standart baha satyp ötýärdi. Ulanaýmak kynrak bolýar. Şunu diýe akatapda nähilrak çözgüde gidip bolýar, nähilrak şoň wapça çözgüde barmy? Seredin. Akatapda şeýle bir çözgüde gidip bolýar. Ine bir akatap dur, Akatapda haritlyň baha koefisienti diýilip bir koefisient bar. Yani bir baha goýup bolýar. Meselem men diýeýin ine ştaýda bizde akatapda baha koefisienti diýip duranlar. Teret men ne şu birini belledim 14 karat. O şuna 85 diýip belledim. Men yine de birini belleýän, meselem bul 16 karatlyk diýeýin. Adyna da meselem 16 karat diýeýin. 16 karat näçe diýeýin? Meselem 91 diýeýin. Şul koefisient haýsy aralykdan başlap, haýsy aralyga dowam edýär, ýylyna da goýup bilýän. Ene 16 karat. Yine de birini goýaýyn, yine de bir koefisient goýaýyn. Meselem diýeli 21, moda 21 karat diýen bol. Bilemok ne olar nähile goýsa. Moda meselem 102 diýi. Muň başlaýan senesem meselem 2 martdan başlap, polny gitdi diýeli. Näçesine apreliň dadyny diňiş dowam 21. Yine de birini goýalyň. Näçe diýelim? Muňa meselem 24 karat. Bilemok, baňam 24 karat. Baňatyrla yani toşna ýadyma şonu şu. Onuň meselem muňa da diýelim meselem 150 diýeli. Mene meselem 150 diýeli. Biljekkä men prosta özümden şu bir sanatdan bolýan bärik. Onuň ene meselem muňa da şular aralykda diýil. Seredin. Bizde inni 4 sanak baha koefisientimiz asyetini muny karatlaň bahasy diýip belledik biz muny. Indi ýörüň biz 2 sana harit açýas. Ene men diýen teret kepderi zynjyr diýip menne bir harit çygaş bar, barkod 21. Şoňa harity açaýan wagtymda baha diýen tarapynda giň işleýine gelýäňiz bolan, baha koefisientini belläp bilýän. Meselem men şul 14 karatdan başlasyn diýen. Ýatda diýip çyk. Yine de bir harit goşaýyn men muňa. Meselem näme diýeli? O bolt. Bilemok ne? O öňler bar, hatda bolt meselem 50 gramlyk diýip bilemok. Ondan soň 22. Näçe 22 goýdum ene? 20 goýdum. Bahalaryny ýöne hukman bir goýun. Näme üçin isen koefisient dur geç gidýär. Ondan soň bahar goýaňa giň işleýine gel meselem munyň men nämeden diýen 16 karat belle. Ýatlady. Täzeledi, ana gitti, bolt. Mun koefisienti 16'lık, mun koefisienti 14'lük diýip gidýär. Ýene de bir harit belli. Muňa näme diýeli? Yüzük, gaşly, ýalpyldaýan. Bilemok, enne, adyna näme goýsaňyz. Muňa da nähil diýeýin men 21, 22, 21 goýan. Ikisini. Muňam koefisientlaryna, yani bahasyna bir goýun, ýöne koefisient belläň. Giň işleýine gelinde, meselem bulam 21 karatlyk diýin. Ýatla diýin. Geçik gitdi. Seredin. Indi menne 3 sana haridim bar. 21, 21, 22, biram 21, 22, 21 diýip mene şudur. Seredin pos ekrana geçin. Pos ekrana geçip ştaýda men diýen 21 diýene şarp gitdi. Maňa gördüňmi? Koefisientim 85 şonsa 85 getirdi. Ondan bärik gelip diňe F4'e basyp mukdaryny ýazaýyn. Näçe gramlyk? Meselem diýeli şul diýen 14 gram. Ana gitdi. 1190. Indi dollar diýip manat diýip tapaw diýok. Indi ýene de birini getir. 22. Enter'a bas. Gördüm 91. Koefisientini getirýänler. Muňam gramny girip goýar. Meselem muň gram näçe? Muň gramy meselem 7,80 gram. Girip goýar. Ana gitdi. Ana urdy bulam. Näçelikden urýanyny urkady. Ýene de birini goýar. Meselem 21 diýip ana gitdi. Koefisienti 102. Näme üçin teýip 24 karatlykmy näme 23. Muňam gelle mukdaryny ýazyp goýar. Näçe gram satyp ötýär? Diýe meselem 8,9 gram. Ana gitdi.
2807 manatlık hawa töledi. Sistemadan geçiriyor. Çeğin çıkardı. Bärik yaptı. Faktura tarafına gelin. Ana. İçine teredin. Muktarları bilen bile, gramajları, hemme zatları näçelikdigi bilen bile näme dip duranlar. İçinde post sistemada durandır. Nähilrak ulanır? Sebebi Kızıl Magadinlarda da şeyle seyredäýemizde. Kızıl Magadinlarda da seyredäýemizde olar ýerden gelýärler da bahalaryny belläp gidýärler. Ýanky koefisientlaryny belleýärler. Bunun dowamyny şo koefisientler boýunça satyp oturýarlar. Diňe haridyň barkodu bilen gramyny bilýärler olar. Bolly, başga hiç adam bilen oklar. Sistemada şo haridynyň nämedigini sistema uje bellenip gitmeli. Şo haridyna haýsy koefisientdaky nyrhnama ulanmalygyny belläp geçip gidýär we bolla sistema öýe alyp geçýär uje. Barkoduny okut, oňa öýde gidýär, gramyny tapýar, gramyny näme bahasyny tapýar, näçelikdigini görýär, hemme zadyny näme diýär belleşdirip çykýar. Bolýa sag bolun.